Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة Söýgüýüniň derdine hormat goýmaly. Şo dert bilen öňär tämiz duýgymyz. Biz ilmidam hesret çekip söýmeli. Degiýän bolsa şo hesreti söýgüýmiz. Bayram ağa, salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Bana iş ana gerekti. Salamu aleyküm. İnim gurgun mu? İşan ağa oyundadır. He, man getirdim şonu verecek. Bol yata bol. Tarzan, hani gel kömekleş. Hani biz hani numaradan hani. İşan ağa uydumdur. Ova. İşan ağa bayram ağa geldi. O şu vakt namazını kapalı. Gat o. İşan ağa salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Oğum ya gelin. Bayram öde deyin nehili. Kudaya şükür. Geç vakali. İşlepsin la. İyiliktir de herine. İyilik işan ağa, iyilik. Oğlum okur diye. Ne bir de tadak için aydıran canlı. Mal getiripsin. Koyup git. Yöne sadakanı köpün işin vakti vermeli var. İşan ağa. Siz bir de yakın adam. Biz size ulu hormat koyar. Şoň üçin men ägün sizin ýanynda öýleýän. Sadakanı haçan ýeteňiz berýär. Ýöneş oglum ykbalar men demesin näherne. Dogadylyk edin işan ağa. Men diýenme bolmady. Allah'dan näşkur bolmak aýyp bor. Sen hasretine düşünýän. Howamyzdan bossan ýerde durmuşy çykaranlardan soň sen özüňe ýer tapmadyň. Her nämede bolsa akbalyňdan närazy bolma. Men sana şuna aýdýyn oglum. Maňlaya ýazylan ýazgypdan heni çykan adam ýokdur. Yüreğimi yakıp ot gelin bolup görmedi. Geçeni geçti bil. Inni hiç daha ütgüdüp bolmazokluğunu sana da düşünürse vakt bolanır. Allah'dan razı ol. Yaradan ýazgydyny şükürdür. Siz meni çağırlıktan tanıyanız. Başta öýlenip bilmen köp bezdim. Söýgüm özledim. Ahire söýgüm tapam soňam. Ondan jyda düşdüm. Näçe ýyl geçse de
Men bir çıkartırdım hiç eksiltip bilemok İşan ağa. Bossan ýyzyňam hasreti senkiden ýeňil bolmady. Owa adamlar oň toýunnaky bolşuny atlap häli häzirem gurrunly diýerler. Havarım var İşan ağa. Allah ýüregiňe giňlik bersin näherine. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا Bossan, durayak çeksene. Kıssanmasana biz yokban gürleşmeli. İkimizden kupandı çödün ahir, Bossan. Haýyş edýän, bunu ýaşansaň Çınaryň ýanyna duşşarla bolýarmy? Bilmedim de. Men sana garaşarym. Bossan. Bolsana oýy. İlgin görse näme diýer? Bolýa garaşmen geler. Ýokman bergin, men sana garaşarym, Bossan. Beni bağışla bayram. Mene hiç daha düşünýänlerdirin, Bossan. Sana näme boldy? Sen näme üçin menden ýüzüňe urýan? Beni baribir sana vermezler. Barada iýem öýde gurrun boldy. Sen ýekece razy diýen sözüň üçin men özüm odatmaga taýynlaryn, Bossan. Sen men ömrümiň manysyň. Sensiz bu dünýä men gözüme görnenok. Haýyş edýän aglaman goý. Sen ağlasaň men ýüregim para bolýar. Men seni hiç kime bermem. Yok. Biz biri-birimizi söýýäs. Sen diňe men üçin ýaradylan. Eger sen häzir gidäýseň, ömür düýdüp bolmajak ýalňyşlyk edersiň, Bossan. Gitme. Beni sen söýýän. Ýene tamdan geçibilmen ahir. Bolmasa gaçaly. Şäher edip ýaşar. O ýerde söýgümde garşy çykan tapylmaz. Men sana hiç düşünüp bilemok, Bossan. Näme ýaýdanýan? Bu ýerde diňe ikimizden ykbalymyz barady gurrunmy diýär ahiri. Şu wagt biz diňe öz bagtymyz üçin görüşmeli. Öz söýgüýimizi goramaly. Men sensiz bu durmuşy hiç gödegine getirip bilemok. Men seni söýýän, Bossan. Sen maňa ananmaly. Galan zatlar ýatdan çykarmaly. Biz bagtly bolarys. Han maňa seret. Men sensiz ýaşap bilmem. Men seni söýýän, Bossan. Edenki bolmaz. Näme üçin bolmaz, Bossan? Haýyş edýän, dur, gitme. Yalvarýan, Bossan. Biz biri-birimizi söýýäs ahiri. Men seni ýitiresim gerenok. Bayram. Sen näme üçin maňa beýle ejir çekdirýän, Bossan, gitme. Cemile uğurlaşıp Bossan. belki bir alacı tapılar. Eger sen häzir gidäýseň, Bossan. Biz hiç haçan görüşüp bilmeris.
Bizim obamızda bir çınar var. O çınara biz aşıklar çınar diye. Her bir aşık bolan durmuş kurmadan odur. Hükman şul çınarın yanına barıp yağıştan yağışı arzu dilek ediyorlar. Menem dilek edipdim. Kaka, şehre diyen ulağımıza geliyor. Anıdır oğlum. Sana bir seyredeyim. Yürü hani. Hey oğlum. Yaşın ululukça ömrün hakta köp pikir ediyen. Ondan geçen günün her bir fırsatını yatlap ondan mani çıkaracak oluyor. Ödüğünü doğru verip durmuşundan razıyım diye. Sana da halal haram sayırarsa vakt olunur oğlum. Koy sen saylap alın. Pek arası yolun. Sana bağ getirsin oğlum. Onun ne mi? Sağaman var. Hani gel oğlum ben seni bağırma bakayım. Sağ ol kaka. Sağaman var. Sağlıklı uğur şöyle. Yorun hak olsun. Neyem şu saklandınız? Kim var anırdı? Sırağını yaklanın lan. Bakşılan alıp barcılarımız biraz giyecek alyalar. İyidin devam ediversek olmaz mı ka? Devam ediverin. Yönenini saklanmayacak olun. Ahırını sel görölü. Kıyılar değilsem oğudan. Biliye.
Yerini etti. Diýfen owadan gyýz. Perizat. Yerini näme etsen diýýäň? Men o gyýda aşyk boldum. Men oň bilen hökman şuň gürleşäýmeli. Ýöne biziň çykyşymyz bar. Eşiklerimiz çarşyp ýetişmesek, moğlum bile gıygırar. Sen gowsy gyslanmasana nazar. Ha? Biz näçe gün merşere gatnap berdi. Bir hepde bolandyr. Görýärmi? Bir hepde. Amen bolsa hini dogydyň. Adyny bilemek. Şuny bilmeseň ertir bilersiň. Yok. Men ökman şogy bilen şuň gürleşäýmeli. Sen näme çek bolýaň? Yuş. Bir yerde yok. A belki o yerdedir. Sen aklyň üýtgäp berýän, dursana ho. Durho, beýdip gyýylan tanyşyp bolmaz. Başga nädip tanyşyp bolýar? Mat wagt ýok, oňuň san çykalgasy bar. Wagt tapda şolaň bir ýerini men üçin. Men taparym sana. Sen bir ýerik näme üçin geleniňi bir bilýärmi? Bu ýere biz gyýylan tanyşlyk açmak üçin däli, talipleň arasynda geçiljek ýarşda sport eşiklerini görkezmek üçin geldik. Sen ýadyndan çykaraýdyň oýdy. Ýadymda da. Ýönüşde atlar maňa ýatlatmak hökmandy. Göwnüň alma dost. Men muny aýtmasam biz häzir gepe galar. Ýer bolýar. Sen diýeniň bolsun gideli. Ýür. Ogy çykyşymyzdan soň göräýär. Oň bilen tanyşlyk açmak üçin hökman wagt tapylar. Sen arkaýyn bolsana. Men sana aýtdyma? Ananay, Şirin. Çınar. Yeri? Nuri'ni gördün mü? Çınar. Yeri? Nuri'ni gördün mü? Hawa, Nuri'ni gördüm. Oňa aýtma zatlar aýtdyň mı? Men oňa hiç zat aýtmadym. Oň ýanyna cennet bolan soň, düşünýärmi? Cennet bolan soň? Sen aýtýanyň näme? Yergeňler ýaly näme? Baram soň gürleşik aýtmaly ekeningde. Cennet bilen duronna näme? Olar ýöne duranokdylar da. Olaň borçlaryny görüp meňe dilim tutuldy. Sen mi dama gepip çiğişirip aýtmany gowurýan? Nur beýle olanlardan näle? Olar ýedim görüp gaýtjak. Dur gitme Çınar. Biziň en tek çykyşymyz bar ahyry. Meni bağışla. Son görüşürüz.
Çınar, sen bize yanlış düşündün. Haýyş etýän Men seni gagarlanma. gatyp düşündüm. Seni göresim gelen ok. Bu Dursana. tanışma. Çınar, haýyş etýän Bana dursana. elin tegirme. Seni göresim gelen ok. Bu näme boldy? Bu ýerde näme bilen bolup geçýän düşündirjek bagam baňa? Kim bar aňyrda? Han guramaçy. Nämeleň bolýany özüm hem düşünemok. Bir başga gaýly gap boldy. Sebäbini bilin de ýerim dowam edin. Bolýa. Täzeden maslahat, ýörüň. Çınar. Çınar, han dursana gurlaşönlü. Haýyş edýän. Sen meni öz günüme goý. Halyýan gyýdyň barka. Men sen nämeňe gerek? Han dursana. Şeýip gahar eder ýaly bu ýerde näme boldy? Çekeliňi. Inni men golaymy geleymi? Düşündüňmi? Çınar, cennet bilen aramda hiç tat ýok, bolubam bilmez. Men diňe sen söýýän haýyş etýän nanaý maňa. Ay goýsana. Çınar. Çınar, han dur. Düşünşönlü. Men seni dinläsim gelen ok. Han dursana. Ýertiň öňünde men näme günämmi? Men diň isleýän dagyndan alçylar. Elin men taňa. Çekeliňi. Ýöne men boynuma beýle Çekilin, günäni ýüklemesin. kendin elime al. Diýden elin aýyrsana. Ağırjan diýe. Senki näme? Han dursana. Gyýtseň meni gurulaş etigelen. Onu öz gününe goýsan gowy. Oňala da saňa garmandyr. Öňüme böget doljak golaýma, düşündiňmi? Çekeliňi. Sen bilen soň düşünşär. Dursana. Bar ýok bolsana. Çınar, haýyş etýän. Sen men beýle ýagdaýda goýup gitmelilersiň. Häzir men sen bilen gürleşip biljek gel. Ertir gürleşert bolýarmy? Tagul. Sana özüm jaň eder. Bolýar. Näme boldy? Eýilikmi? Gidelim. O näme du? Sen ýene bir sapar men öňüme böget bolsaň, eýgili garaşma, düşündiňmi? Sen bir ýaşygydyň söýgüsiniň arasyna girip, oň göwüne degipsiň. Bu gowdy el ahyry. Gyýdy onu söýmeýä. Sen onu nerden bilýän? Gyýdyň muň oýuny bar. Belkim o gyýdyň özü şonu isleýändir. Belkim oýun edýändir. Ýok, ýok. O gyýdy oň ýaly oýlardan daşda bolmaly. O diýsen arassa, näzik, daňşymaly ýaly tämiz. Adam Çınar. Men o gyýdyň adyny eşdimden. Obamyzdaky aşyklar Çınar gödüňme geldi duruverdi. Bu duşçuk ýöne bolmaly. Men o gyýdy göresim geldi. Men sana bir zat ýatladyň. Gyýy süýüp, ondan ýanaýmagyn. Süýgüden ýananlar ömrüni akmyrly geçirýändirler. Berk ýadymda sakla.
Şoň üçinem göreniň aşyk bolup bermän, ilki o gyzy ýagşytandan gowy gordy. Bolýarmy? Men gitdim. Ýyjrak geler. Söýgüden yananlar ömürlerini ahmyrly geçirýändirler. Bu sözleriň manysy bilen men tanış. Nadarjan? An maňa teret. Sen näme ýene uruşdyňmy? An bäriňe bak. Diýen ýok, men olaryň ahlysyny ýeňärn. Han ýör men bilen. Mira, Barandy bilerdim, ýör. kaka, näçe adamlar sana sevginden ýanan diýýärler. Kim diýär? Diýýärler da. Goý diýsinler. Men olaň aglaryny baglap bilmene. Turhany. Ýöne kaka, ejeme öýlenmezden obamyzda bostana atlygy söýpsiň, on sana bermänlerler. Bu dogrymy? Bilýän bolsaň torap nämeçi? Anyklamak istedim. Oğlum, sen bir daha doğru düşün. Men kimi näil höýenim bolsam, ejeňe bolan hormatymy haf ýokurdur. On men bilýän kaka. Bilýän bolsaň, gelin şu hakda gep bodama. Ýogsa da sana bu gepler kim çağılar aýtdymy? Şoň üçin tene bolarly urşýan şeýlemi? Durdu garaň ogly, sen kakam söýgden ýanan diýip ýüregime düşýär. Öz oglanlaryny men üstüme kuşurýar. Ziyan ya oğlum, ziyan yok. Ine wagty geler hemmetine düşünürler. Ondan diýdiýem diýdirip bolmaz. Söýgü sözü mukaddesdir oğlum. Söýgü näme kaka? Söýgüni söz bilen aýdyp düşünüp bolmaz oğlum. Ine wagty geler hemmetine düşünürsin. Hadi ýür gideli oğlum, ýür. Ondan diýen Turhany. Ýöne kaka, ejeme öýlenmezden obamyzda bostana atlygy söýpsiň, on sana bermänlerler. Bu dogrymy? Bilýän bolsaň torap nämeçi? Anyklamak istedim. Oğlum, sen bir daha doğru düşün. Men kimi näil höýenim bolsam, ejeňe bolan hormatymy haf ýokurdur. On men bilýän kaka. Bilýän bolsaň, gelin şu hakda gep bodama. Ýogsa da sana bu gepler kim çağılar aýtdymy? Şoň üçin tene bolarly urşýan şeýlemi? Durdu garaň ogly, sen kakam söýgden ýanan diýip ýüregime düşýär. Öz oglanlaryny men üstüme kuşurýar. Ziyan ya oğlum, ziyan yok. Ine wagty geler hemmetine düşünürler. Ondan diýdiýem diýdirip bolmaz. Söýgü sözü mukaddesdir oğlum. Söýgü näme kaka? Söýgüni söz bilen aýdyp düşünüp bolmaz oğlum. Ine wagty geler hemmetine düşünürsin. Hadi ýür gideli oğlum, ýür. Ondan diýen aýdan köp bolar oğlum. Her bir aýdylan gep üçin görenlen urşup görmeliler. Men teň durmuşda bagty bolmagy isleýän. Şoň üçinem elimde bar neder. Sen maňa düşünýändiňmi oğlum? Cuma taýlykmy? Bayram ağa. Salam Barma. aleyküm. Antalamet. Salam jigin. Ine taňa şäher. Gaty bol. Özüň halifalyk etdi, geljekde ufak turgun etip geçişdir. Bolýa. Bar oğlum. Ýür jigin. Ýür. Men seni ustad turgan etip geçişdirer. Ýöne sen men bir aýdan iki gaýtalatmaly bersin. Han şu ýerge bir sapar gurup gör. Bolýan ekene. Sen şu ýerde dur, men häzir gelerim. Kaka, men ulalsam söýgden ýanman.
Näme diýen oglum? Men özüme söýden ýanan diýdirmem. Belki sen diýeniň bolsun oglum. İşlenenler. Görýän urgular erbetler. Sen bar oglunlar şagyr, sen adan geçip bolar. Yerdi. Bana berik gel. Salam aleyküm. Salam. Ören owy. Urguluň gördüm hiç nenen del. Yöneten şu tag tarapdaky urguluňda kemçiliklerini gördüm. Şu ýeri urbakaly. Batra. Yine gaýtala. Batra urdy ýan. Baklan. Görýänmi ine öz ýalňyşýan ýerini? Şu ikaralyk gorgusyz galýa. Sen şoňa düşünýänmi? Köprek turganlar. Doğrudun mu? Salamu aleyküm Dr. Salih ağaç. Wa aleykümselam, saglyk mı? Oğlunun ýagdaýyny biläýsek. Nadar mı? Oğulu, urgulary hiç nenen del. Ýagdaýyny bilerdik. Bolýa. Hanonny başla Bolýa. berdiler. Al şunu, sakla. Hani? Onu şeýle häzir. Öýdary güýçliýiň şeýany ýöne öýdüňizi agram salma. Düşünýän. Biraz wagtdan soň men boşýan. Hiç erik gitmän maňa garaşyň. Men häzir barýan. Bolýa, sag bol. Yetedin. Ören owy. Molledin. Bes. İkisinem ýarşa goşalyň. Gaty gowy. Çınar şu ýerdemi? O şu ýerde. Men onu öz gözüm bilen gördüm. Indi bir keçini tutmasa bolýala. Gulon. Gülü özüm götürecekmi? Sen ne dursun? Şeýse gowy bar. Men gowy şu ýerde garaşaýynla. Bolýa. Sen berde bolay. Bol oglun seň ýanyna gelýän däldirdi. Duýdansyz geläýdim. Diýen ýok. Ine sen gowy görýän güllüň aldyk. Haradyňmy? Sag bol. Ikimiz gurlaşmaly. Haş etýän ýok diýme. Garaşanyna men gelerim. Öýde ýazyljagy meňde, ha? Ýazylmaly gitsek gernýäroň. Şey diýsene. Onda gerek saatlar sarga ber. Özüňem şu ýerde bolay. Bolýa, öýlenmän gelersiň de.
O kaka. Men şu wagt Çınar'ın ýanyna. Alet etme, men öýdüm bararım. Bolýa kaka. Sen şu ýerde bola. Ine de geldik. Getirenine sağ ol. Taýypda görüşelim oğlum. Bolýa sağ ol. Bolýa dinle. Wagt tapdy aýlan. Ine maşyna uşak boldy. Yer näýdi? Habarlaşyp bildingmi? Habarlaşyp bildim. Gidýär. Çanar, men taňa tawga darlym. Ine seret. Yaradı mı? Oy, o gadança. Bu soğudu men sana saylap teçip aldım. Teňe onu yarajağını bilýärdim. Başlan. Siz bile çok iyi gurlaşmaz ki. Ne beýle ankar galaýdymla. Barda gurlaşay. Menlik näme gurrun wakan bilen. Sen bir az garaş, men häzir gelýär. Salam mıyla? Salam. O mu ýagdaýlaň? Gowy. Nazar biz bärde. Yerleşdiňizmi? Han begli ýoga. Beglimi? Onsuz başlap bolmada. Beyli bir tarımdan geler de. Yine ökülen olayım. Yer bolýar, soň gurlaşar. Men taňa jan eder. Ine men geldim. İçiň ysbady gerek. Men taňa düşünüp bilenmek. Sen men göwnümi tapmak üçin maňa gül berýäň sowga edýäň. O weýdiň göwnümi tapmak üçin näme edýäň? O gatşa diýen görmýär. Biz ýöne gurlaşdyk. Ikimiň aramyzda bolan zat ýok. Bolubam bilmez. Edýäň o gatşa diýen görmýär. Biz ýöne gurlaşdyk. Ikimiň aramyzda bolan zat ýok. Bolubam bilmez. Şular ýaly ýalan boş ýerlerden inni ýatadym meni. Sen nere jagatja? Alo, siz uzakdamy? Men barýan. Men kakam bilen sen kakam eýýän gurlaşyp durlar. Mesele çödüler. Ýeri sen bu näme diýdiň modi? Sana öýlenmäge maňa iki tarapdanam razylyk bar diýdim. Sen basym men gelmem bolarsyň. Şoň üçinem şu wagtdan men diýenim bilen aýdanym bilen bolmaly bolsam. Androli? Men razylyk barada sen pikir etdiňmi? Men hiç wagt sen geliniň bolmap. Ýerine kirişmäň betetsene. Kejiňe tutup ýürege düşdüm. Çydaryn nimeni takat kalmady. Betedimni. Hani ýür? Eliň çek, maňa diýme. Çynarhan betet diýen men taňa. Bagşlaň araňyza goşulmalym dälim moli. Han dursana Çınar. Sen nere barýan? Guruluşmaly. Han dur. Siz geç berin. Sen Hey, sen bolşuň näle? Eliň aýyr. Eliň aýyr diýen men taňa. Görýän onu sen öýt hetdiň biljek däl o. Wagty. saat 7. Sen näme dawatyny edýäň o? Sen goşulma. Ýokman gelgen. Ýoksa men seni barbar tapar. Gatar kyn bol.
Ol göwe başyny galdyryp, appak bulutlaryň arasynda odan bir gyýdyň özüne garap duranyny görüpdi. Gyýyd iki elini uzatyp Gulamy öz ýanyna çagyrypdyr. Emma Gulam näler gyýdyň ýanyna barasy gelse-de baryp bilmendir. Anha şu riwayatyň üstü bilen nushawy edebiýatymyzyň ýazyjylary insanyň içki dünýäsini çuňur, açyk görkezmegi başarýarlar. Şu günkü talipler diňe bir öz geljekki hünärleri bilen näle, durmuşyň ähli ugurlary bilen gyzyklanmaly. Siz maňa düşünýäňizmi talipler? Aýdym bilen, saz bilen, edebiýat bilen, sunugat bilen näme üçin aýdym saz bilen köprek gyzyklanaňyz? Bağışlan Gülşah Döwedowna. Maňa nazar berdi gerekdi. Durdu Salih uç görýäňiz tapak gidip dur. Gülşah Döwedowna bu kıssagly tapşyryk. Yer bolýa. Nazar. Ýarşa atlaşýan ekeniň, berekilla. Saňa üstünlük arzu edýän, ýöne tapaklaňy gowşa dalmagyn. Bir hemmäňiz edegişli. Geçenlemni de ýatdan çykaraýmaň. Inniki tapaga çenni gowşa taýýarlyk görüň. Sonra jokdurun. Hemmäňiz boş, sag bolun. Bolýa, düşündim. Bolýa. Onda sen häzir inim bilen bile gidiberersin, bolýa? Men sen özüm bararym. Bolýa. Oglanlar, ýanaşdyňyzmy? Wa aleykum assalam. Menem inim bilen bile gelýändirin. Assalamu aleykum. Karwana öp geldiňmi? Gelendirin. Benim ýarşa gatnaşaňdamy? Netip boldy. Gatry. Üstünlük emraň boldum. Sag bolun. Şu sabarky ýarşymyz şowna bolar. Oturuň. Meni öz işimizde geçirecek ýarşa ýollaşlyk etmegini biliriňiz üçin köp sag bolun. Neç berdi ýa satmaşanyň sanyny? Ýöne şu ýazga görä ýarş geçiriljek bolsa, adam sany az bolýar. Men teklibim oglanlary ýene-de täzeden gözden geçirmeli. O ýarşa köprek adamlar gatnaşdylar. Halkary geçiriljek ýarşlar entek öňümizde. Gidiberersin, bolýa? Men sen özüm bararym. Bolýa. Oglanlar, ýanaşdyňyzmy? Wa aleykum assalam. Menem inim bilen bile gelýändirin. Assalamu aleykum. Karwana öp geldiňmi? Gelendirin. Benim ýarşa gatnaşaňdamy? Netip boldy. Gatry. Üstünlük emraň boldum. Sag bolun. Şu sabarky ýarşymyz şowna bolar. Oturuň. Meni öz işimizde geçiriljek ýarşa ýollaşlyk etmegini biliriňiz üçin köp sag bolun. Neç berdi ýa satmaşanyň sanyny? Ýöne şu ýazga görä ýarş geçiriljek bolsa, adam sany az bolýar. Men teklibim oglanlary ýene-de täzeden gözden geçirmeli. O ýarşa köprek adamlar gatnaşdylar. Halkary geçiriljek ýarşlar entek öňümizde. Keçip salap almaklyk biziň ýetagy borjumyz bolup durýar. Şoň üçin ilki öz aramyzda ul bolmadyk ýerde ýarş kurarys. Soňmurda onu uludan tutarys. Bir ýerde maksat oglanlar bilen tanyşyp, olaň ukyny barlap görmeli. Ýeri guramaşyk ýadamyz nähili. İşleňiz şu wagt hiçnenengdäl taýýarlyk ýokary derejede alınıp barlýar. Geçiriljek ýarşa diňe bir paýtagtymyň sport ustatlarynyň gatnaşmaklary bilen hem elbetde şäklenemzok. Oňa ýurdumyzyň dürli künjeginiň ustat türüniň gatnaşmaklaryna ähli mümkinçilikleri döredýär. Ýarşyň guramaçylyk işlerine ýakynan kömek etjekler emazalyn. Ha, şolaň biri tanyş bolun Goçmurat. Bilýäňizmi näme? Elias Durdyç. Elbetde bu ýarşa menem öz goşandymy goşasym gele. Ýöne esasy zat bu ýarşda inim baýyljanyň ýeňiş kazanmaklygy meň üçin ululakan bagtlar. Gatry. Üstünlük arzu edýän. Ýöne baýla garşy tapdyňyzmy? Dursalyk. Hakem talibim nerede? Garaşyp dur. Çağır. Siz oturaýyn. Ýene ol. Tuvalema. Bolýa. Şu wagt tüz öz güýjüňi synak görmegiň wagtyda.
Bizim yukarı oku mektemizin ağırını koracak pelwan yigit ana şu bolýada. Mun okuyuny görmän bir zat diýiljek del. Ýöne maslahatlaşyp haýla peşen mokdan uşýgidi. Men garşy del. Ona näme? Sülgärdi wedýän. Sağ San köle geçektirin. Sağ ol. Mutaqala däme. Bar ýa-da meydançada garaşan. Ýör gideli. Ady sany uýran oğullarymyň ählisi ýyglandy. Men hemmeti bilen aýratylykda tanışyk. Hemmeňizem gelin. Senin netijenmel has berkirek durmaly bolýar. Bilýän näme bali? Senin taýýarlygyň öňkünden hem has güýçlendirmeli bolýar. Orguň dogruny şana diýsin bolýarmy? Men sana düşündüm agam. Aýçyň ýaly bar, arkyny bolay. O berekella. Garnaşlamyzam gelipdir. Salam. Hanmur görüşün. Baýjan gurgunmy sen? Şükür ýaşy. Baýjan sen sınary gurut. Bolýar. Durdu. Çınarsan gelin. Sen gayret etdi. Çınar öýüp soň gelay. Bolýar, habarlaşar. Bolýar. Sağa manmurji. Ya sağa Näme janyňdan irdiňmi? Ya walla gaty gorkuzyň ay. Şuň alda düşünen bir şey ulug saklanar. Nire beýle beslenýär? Toya var ya. Toyo var ya. Bizem gitsek bolmam ka toyo. İslesen alyp gidaýaryn. Kimler toya diýä? Sana kim bolan näme? Ony ähli kim bolan näme? Mollymyz Durdy Salihowicz öz maşgalarynyň adyndan toya gül çemenini ertmegi haýyş edipdir. Onha annem ye köýde toya var ya. Siz näme arkyny ursunuz? Geýiniňle toya gitjek bolsaňyz. Hey! Men toy penjegim nire aýtyrym bollyka? Belki altynam çağırarsın. Ulu olsa ise kuva vardı. Toyu köp bolup barsak, bir hil bolmazmy? Wagt toyu köplük bolup barlýardy. Toyun ýagdaýyny menden soraň. Ol bolmasa sen gözüň salyp görnýärler. Saňa näme boldy? Men şunu duşugmady. Barmatama gorkak hata ederler. Bartamam toydan aljak. Kim olar? Onu bilmek saň hükman ne? Duşuk saat näçe gurlaşyldy? Olar? Onu bilmek saň hükman ne? Duşuk saat näçe gurlaşyldy? Men ýeda barmalym. Ýerden mi ýa-da akşam? Indi şunu anyklamandyr. Ine sana tutarak bakana. Olar ýerden gellik diýse sen akşam bardym diýi. Eger akşam diýseler sen ýerden bardym diýersin. Onsoň nazar biz hiç kime gep düşündirmäge boşlýar ahry. Mene taýýar, han gitmeýäsmi? Sen gowsa altajaň esene. Toyu ulugly üsse gowy wardy. Bor onu men aşakda garaşaýdy. Salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Toyumuz Sağ otlu olun. olsun. Ne bu gülçemeni Durdy Salihowicz verdi. Görän oğlum. Gelin geçin. Geçin oğlum. Ben doğa topladım. Geçin kadırlı mehmanlar. Salamu Geçin. aleykum.
toy taşanmydın başına çağırýar. Boş Murad'ım gelen ya. bilen Turgun Yenecemden döwlet oşugyny tutulýan toyda hoş gördük. Gelin, geçin, iyi bir oturun. Osman iyi de kalma. Bardım. Yorum. Boş Murat tağman yerliğin mi? Daha şükür. Hala neydi? Toyun kutlu olsun. He Tanrı yalkadım geçirelim. Selam aleyküm. Sağ olun. Hadi yürüm. Yürüm. Bir şu kışa bugün hiç şungur hormatlayan Amanyalla ağamızın Durgun Aydamızın oğlu Devran Can'ın onun yan yoldaşı olacak. Göğür Bey'lemin toyun toylaya bir yaşları baklı maşkına durmuşu büyük yüreğimizden arzu ediyor. Yine toyumuzun in bir kolgunlucu fırsatlarım geçti. Şemmemizin yerimizden turup el çarpıp bizim yaşadıncalarımızı ulu şovhun bilen karşılanmanızı arz ediyorum. Saylanıp türmeli göz bilin gaşı cerenemin diyar nezik bakışı dostlarım hayrandı tavus basışı zara min sözlerin zara dilerim şimam nerede Muňa terede yerin heşek durjak mı? He? Muňa devletden okuýa goýdy. Bolýar. Onu araşýar. Hormatly adamlar, bagşymyzy köp tawasyny aýdýatsa, toýumyzym dogam edýär. Hemmäňiz ýeriňize geçip, iýip içip, bu açaýyp agşamy ýaşamyda bag tardyp etmeňizi aýş edýän. Salam, Çınar. Salam. Sen mi yere ne edip düşdün?
Menem edil sen ýaly toýa geldim. Sınar, men seni bu ýerde görürüm etmeýän. şu wagt öz gözüm anama seni görýän, sen bilen gürleşýän. Men sana duşalym märi, diňe sen hakda oýlanýar. Men ýüregim diňe sen diýip urýar. Diňe sen diýip çınar. Her çağalar alar da göndüye tara uğrar. Yer bolýala durhan oho gussa bermedi. Inerde hemmemiz cemlenişdik. Şu gün bostany öz yanımdan ayırman. Bar sizin diýeniňiz bolsun. Hani gyýyň ýerde. Çınarjam şeýerlerde bolmaly. Toy bilen bol berdi. Bilerek bol Bolýa ver. gitti. Bolýa. Onu toydan soň ne pezamalýatda gün öýügrýat. Maňa bakany tapma. Yandırma lelem Türkmen bedeli divana koyma lelem geregin Çınar. Çınar. Dur. Kim var yanında? Hiç kim. Seni için çağırıyor. Çaltırak var. Toyumuz kutlu olsun annegeneler. Toyumuz kutlu olsun kızın tonalar. Dostlarım kimliği toyda Dur, tananır. gitme. Toy şekelli. Çınar. Kavun gerçekler. Bir ikimiz yine de gürleşmeli. Haýyş edýän ýok diýme. Biz ikimiz näme hakda gürleşmeli? Bilemok. İkimiz hakda. Çınar. Haýyş edýän. Ine şunu yanında sakla. Yöni sen can etmenin. Özüm can ederim. Bolýan. Ağladım menin yandırma lelem Türkmen bedeli Saçını açıp dökürdün sen döşüme Lelem düşünürdün eden iyisine Yalan vadaları bir başıma İndi neyleyin Türkmen bedeli Saçını açıp dökürdün sen döşüme Lelem düşünürdün eden iyisine Yalan vadaları bir başıma İndi neyleyin Türkmen bedeli Çepik bile, çepik bile, çepik bile. Al bile bu adam. Bismillah. Hemen yürüm atı bulacağım. Kan bile korun diye. Çepik bile. Onu gürleşdim. Sen men karşılaşmap çykdy. Bolýarmy? Yer bolýarmy, taklamaýsam görüşür. Bary beremi. Bereketin gelmenti de berkirak. Berkirak işte. Kan bile bu adam. Her bolya hanin metil bolyadyk. O mu? Bir tayyar mı? Ha? Oğlum hani beri gelin. Geliver ekmeği koydum kömekleşey. Näme diýsene? Köprek hücum etmeli. Urugulaňy görözüm gelýär. Sen maňa düşündiňmi? Kanonu başlayalım. Dur Salih, onu men ýöräýin. Sen sağ ol. Sağ ol. Bolýar. Hadi dur, saklan. Rahat çekil. Yerin hem oldu. Ha? Sen bir daha da düşünýän ertir yarış başlanýar. Näme geçdiň de arkaýyň oturuverdin de. Men sana diýän, düşünýän ertir. Sen üçün aygıtlayıcı bun, aygıtlayıcı eşdeğenmi? İç kargalanmış, yenilip maskara var. Hemen oturdum. Ben sana hemen oturdum diyen, hem şun telefona üntünü bölyen. Yani edenini edivermelidir ödeyen mi? Ya yarışta karşılaştın, yönetim döneceğim neler ödeyen mi? Bağışlan Murat Zarevç. Men şu wagt möhüm jaňa garaşýadym. Mene indi gaýtalaman.
Nazar, häzir gaýraty galýandy, türgelleşýär. Sen düşünýän o ýarışda bir ýeňmeli. Sen hökman ýeňäýmeli. Başga bahana gerek däl. Nazar, bu näme etdiň boldy? Ani yanıma gel. Näme boldy? Men düşünýän. Belki aladan vardır. Ýöne ýarşyň öňýany alada bolmalylar. Sen maňa düşünensiňmi? Düşündim. Seret men ýüzüm gadardayma. Barani. Bar, taýarlyk gör. Onu bile giderse bolya. Men sana garaşarım, bolmy? Bolya ulogy daýar. Ha, ulary salykmy? Olmaýady. Sen habaryň barmy? Habarly. Dostun haripadan käýänçä. Häzir gurulýar. Şöhrat, salam gowmaýaly. Salam. Gero, saňa näme boldy? Ha? Görene urrun bolduňla. Suwjady şekli. Bolya guýa. Negli, şowurun mudaýat üçünde galýan raw. Bor, o barady kim naqşam gurulýar. Dost, men sana bir zat aýtjak. Sana ulugyny medilýänligini unutma. Oğullarym, halifalaram sana gaty bil barýarlar. Sen şoňa düşünmeň gerek. Seret jaň gelýän ýaly. Jaň gelýär? Hani? Bu Çınar. Alo, Çınar. Salam. Howa bu men, Nazar. Eşitýän aýdy ber. Gowmy ýagşymy ýagdaýlaň? Nesip bolsa, ertir ýarşyň geçek ýerindemi? Hökman bararyn. Men sana garaşarym. Bağışla meni. Bu at men sen bilen uzak gürleşýärmen. Şu ýerde görüşýärdi. Belki men sana ýene de öwrünşäň eder. Nahar taýyn goý berenmi? Gyýyň nerede? Çağıraýynmy? Bar çağır. Çınar. Çınar. Kakın çağırýar. Kim bilen uğraşdym? Hiç kim bilen? Ýur nahar ýeli. Ýur. Ece, men işdem ýok. Ýemesem bolmada. Ha, gyýdym, geldiňmi? Gelen bolsaň, iýip içip otur. Ejeň sana gowy berýän naharyňy mişiripdir. Ýarş görmäge gidersiz. Algyýdym, iyi. Ağaň baýlady, barjakdyryn. Yer sakly diýipsiň. O sen jan körlük etjeňe begenip kuş bolup uçupýar. Ha, näme boldy? Näme ýok? Men şu ýerde işdem ýok. İşten bolsa bolmasa da iýip içmeli gyýdym. Ejeň sen üçin süýjü tagamlary taýýarlapdyr. Men öz otoguma gidäýin. Bolýa, bar gidäň. Çınaryň bolşy maňa ýaranok. Gyýdyň bilen berkiräk bol. Oň diýenine ýok diýmen halis başyna goýberipdir. Sen düşün. Men nepes bilen belli bir netije geldim. Şuň kun oň bilen diňe gatnaşygyny däl. Eýsem, işe ur gatnaşyklarymyzdan bile ýola goýýas.
Bu işte sen gollawuň gerek. Nepete söz ver, şoň üçin söz bolar. Gyýdyň bilen bol. Hawa? Ha, kaka, salamu aleyküm. Hawa, jaňa denin gaty gowy bolaydy. Men özüm jaňa deýin ip durdum. Hawa, gutlap bilersiň. Nepet bilenmi? Wah, nepet bilen mesele çözülenli. Ýöne şu agtyň men biňjalg edýär. Çınar men diýenmeden o kaka. Howulu. Nepet da öýden çykanyga. Şu niýetiňem toý tutjak. Menem toýa garşy däl. Hawa Nurjanam çağalygyndan tanayan gowy oglun. Bolya kaka, bolya. Ertir bolna ýol şaýyn tutup ýanyňa barýan. Toý nedip bolsa uldan tutar. Bolya kaka. Taglykda görüşelim. Düşükçen üstüne ağrımları 80 kilogram ağrım derecesindeki boksçular çağırılır. Kızıl vuruştu. Anamrat Urban, spor ustadı. Gök vuruştu. Nazar Berdiyev, spor ustadı. Men aýtdyma. Giýjak alarsın. Çünkü duşlu eminlik etken eminler. Düşükçüdür. Halkara dereceli emin Anamrat Sehedir. O kömek eden eminler, daptal eminler. Şu yerde oturuyor. Halkara dereceli emin İşanuri Niyal. Halkara dereceli emin Mahmutcan Şaripov. Milli dereceli eminler Batır Urad. Milli dereceli emin Kerdar Şekil. Stop! Onu men arkaýyn. Aýtşyňar. Sürlük arwa diýen. Tamam. Hemi ýüdüň açyp urşýaň, men taňa ýüdüň gora diýip aýtdyma. Hürmetmäge gowlukma düşünüpmi şu içine dibe. Berkirat dur. Bağışlasınlar. Men sizin ýanyňda nazar ýerdi. O siz görmezsiniz. Goýulmaňa çykyrgada garaşaýsyn bolýarmy? Onda men arkaýyn ulanjak, dokman barym. Bolýar. Bolýar da. Bor. Gök vuruştu. Nazar Berdiyev. O spor ustadı derecesi var. O şunun için 50 duşu geçirdi. O duşunun yeni şalanman başardı. Onu təlim eden təlimçiler, Türkmenistan atalarının türünüştürücüsü Bayram Burkazov, Çelen Türkmenistan atalarının türünüştürücüsü Valeri Lavayev. Stop! Bu şey, çınım oyu görmüşler akıllı. Böyle şey bana. Buduşta vaktinin dol artmaşlığı bilen Nazar Berdiyev yeni şalanýan. Şeýle dol yarışlaryň final tapyryna çykyş etmäge hukuk kazandy. Ne baýlyň ýedegi bolsa gerek. Men häzirge gelirim bolýar. Bolýar. Ünsörün ikinji yarım final duşugy. Kızıl vuruşda Baýly Gurbanov. Ol şunun için 60 duş geçirdi, 58 duşda yeni şalandy. Ol halkara dereceli spor ustady. Ona tälim beren tälimçi Türkmenistan atalarının türünüştürücüsü Gurban Sehedir. Onun karşıdaşı gök vuruşda. Ama çykyş etmäge hukuk kazandy. Ne baýlyň ýedegi bolsa gerek. Men häzirge gelirim bolýar. Bolýar. Ünsörün ikinji yarım final duşugy. Kızıl vuruşda Baýly Gurbanov. Ol şunun için 60 duş geçirdi, 58 duşda yeni şalandy. Ol halkara dereceli spor ustady. Ona tälim beren tälimçi Türkmenistan atalarının türünüştürücüsü Gurban Sehedir.
Onun karşıdaşı büyük vuruştu. Aman tehedir. Ol şunu çeni elifeki duş geçirip Yor baliyin göreli. Yeniş alanı. Onun spor saatlik derecesi var. Ona təlim veren təlimçi Viktor Maslov. Çocuk başlanma. Bu duşuva eminlik etdi. Düşökçöde halkara dereceli emin nişanlı veretmeye atıp. Onu kömek eden eminler. Halkara dereceli emin. Handan gördün mü ediversini? Halkara dereceli emin anlamrat tehedir. Şeyler milli dereceli eminler batır. Orada vur! Gerekella! 6, 7, 7, boks! tutuşta Baylı Urvanov yeniş kazanıyor. Şeyler tol final tutuşunu geçirmeye hukuk kazanmış. Men sen gelmedin kaňyt korktum. Men sen ýarşy atnaşýanyňy bilmendirmi? Dogry aýtsam, sen gowy çykyş etdiň. Sag ol. Men agamam şu ýarşda çykyş etýär. Sen oň bilen duşmaň mümkin. Görüşdi. Ataňam sirimi diýipdirler. Yeňip bilseň, yeň onu. Eger men agaň yeňsem, sen menden ýüze urmersiňmi? Men seni ýitirmenmi? Sınar. Yarış yeňijiň saýlamak üçin geçirilýär. Eger başarsa, yeň onu. Sınar. Sen Yekaradi diýen sözüň üçin men durmuşyň ähli synygyna taýyn inanmaňa. Eger men sawçylygy bersem, sen garşy bolmarsyň ha? Ha, Sınar? Yer sen näme diýersiň? Meni sana bermediler. Onu kaçaly. Kaçmaly. Men gorkkan. Goloyna varma. Git şu yerden. Git diýen men sana. Sen biziň işimize goşulma. Eşdiýämi? Goşulma. Goşulma diýen. Sen yarış görjek bahanasıyla gelip gidlen duşup kurap bizi maskarlaýamyň. Sen kim bol? Seni bolsa. Ali. Näme aýryl? Aýryl maga çekerni. Diýen ha. Oh seni. Baradın dursa. Sen kim bolsaň o ýaxşy. Ay ağam sen öňünden uruşup durdun. Oň çınar bilen duşmaryny gözümizle gördük. Men häzir şonu Ürketdim diýen ol men sana. Bar çykyň. Ey, sen mara. Men özüm düşünşür.
Kim morsun o sen? Ha, yaxşı. Nazar. Sen sorýara şaltrak bol. Yarşın mavası var. İşin bilen olur. Oğlanlar sana da at demez. Nuri, hani kakal mı girdi? Size sergide garaşya. Ha, yadıma düştü, o bana aydıptı. Yürü gidelim. Oğlum sen bana ay, day, boğday sevgime, day. Meni sana şaşırıp kal, min arzu hıyalim sen. Tuvaleme nefretcan. Davaranı uludan tutupsun. Hanımlar bu cenatlar. Bizim şu kergan katnaşıp, bizim şahatlığımız den paylaşanlığını kampanyamızın adının öz minnetdarlığımızı bildirýär. Siz şu gün BMW avtoloğunun iň soňky görünüşi bilen tanış bolarsyňlar. Bu dünýä belli avtologlar özleriniň ýokary tiyirligi, üýtgeşik göze ýakymlyk göderligi bilen. Ha, bolýar. Gidiver. Gidiver. Bolýar, tawa. Bosan elimi bilen Çınarjan alyp kelemesen gowy boldy. Çınarjana soğugy desçekdim. Bol bilýär. Hani öz halaň saýla. Men mi? Yer bolýala. Şon nähil görýär? Bilmedim de. Ulan birini alıp beylekisini koyuyor yerle. Birini odan. Onun ikisini al. Toydan soň Çınarjan bilen Nuri'nin soğutlary üýtgeşip bar. Vah, ne petsan. Esası da çağlarımız wagtly bolsa bolýar. Owa dinleyen. Sen berde ol. Owa aydy ver. Men barmağım hökman mı? Men aytdım ha yük alıverin deyip. Ha? Bolýar habarlaşar. Owa gelsin. Koy öreýin. Gel. Salamu aleyküm. Waleyküm esselam. Sizin aýdýanyň ama şu gerçek git bolmaly. Owa. Gel geç. Hut şu. Gerçek goçy. O men ähli arzuwlarymy puwjy çykarmak isleýär. Men bu ýigdi tanamak. Bu ýigit bilen bagly ilteşen ýerim ýok. Meniň durmuş ýagdaýy bilenim gyzyklanamak. Goý okusun, ýarşyn dowam etdirsin, olaň öz işi. Ýöne men gyýdymy gününi goýsun. Doğru, men düşünýän. Bizem ýaş bolup görpdik. Ýaşlykdyr. Ýöne şu pursatdan başlap sen men gyýdymy unutmaly bolsun. Düşündiňmi? Sen alad etme. O sana düşünendir. Bir yerde düşünmedi ýagdaty ýok ahyry. Düşünse has goý. Ýöne şuuruna gaýdyp gelmese gowy boljak. Mene aýtjagym aýtdym. Bolýar. Inni galan işim maňa goýar. Bolýar salykda görşel. Mene sen özüň gowy tanamsaň, gön ýanyňa geläýdim. Düşünýän. Salykda görşeli. Ýynjalygam etdim. Bagşlarsın da. Geleli ýok. An pelwan, olay otur.
gaty kyn ýagdaýa düşüpdiň. Näme durdun? Çekinme otur ber. Sen bir ýerde maňa bir zady gönüle de aýt. Goşmuranyň gydyny ölgünne goýjakmy ýa? Ha, näme edin men? Meni bagışlaň Ilyas Durdyýç. Gynansak da men onu başarman. Sebäbi men o gyzy söýýän. Kakatynyň garşy bolanyna garamazdan men o gyzy öýlenmek isleýän. Wallahi. Şundan. Otur otur. Dik durma. Al çaýjagy iç. Bu ýagdaýda mena taňa näme diýjegimi bilemok. Barda öz bagtyny tapýanmydym. Menne başga las goýmadyň. Eger de sen hakykatdanam Goşmuranyň gyzyny halap bagtly boljagyny gözüň etse, seni biri-biriňden aýra salmaga hiç kim haky ýokdur. Ferazap bolarsyň da. Sen men talibim. Goşmurat bilen aramyzda gowy gatnaşyň bardygyna garamazdan sen aladan etmek men borjum. O mesele arada Goşmurat bilen gürleşmem bilerdim. Ýani ol netije bermez. Men ol adama gaty belet. Yer bolýa. Barda okuň bilen bol. Aladaňyz üçin sag bolun Ilyas Durdyýç. Oruňlar öz aramyzda galdyn bolýan. Aýdyşyňy diýal ederin. Andur. Şunu ýarşdy. Ýeňiş gadanjaň anammy? Hökman ýeňiş gadanar Ilyas Durdyýç. Bolýa, gaýrat et. Sag bolun. Yarım final buluşuklar devam eder. 75 kilogram ağırlığın derecesine boksçu düşükçe çağırdı. Kıdıl vuruştu. Barlı. Vuruşun içinde 47 buluşuk geçirdi. 46 buluşukta yeni şahı. Senden beýle arkaýyn. Wagt bol ahry. Onun karşıdaşı Sana näme boldy? Bahadır Recep. Vuruşun içinde 47 buluşuk geçirdi. Men garşydaşym Çynarın kakatynyň dogany. Men onuň bilen uruşasym gelana. Sen näme diýerledinmi? Edýän urun näme? Sana kim bolana näme? Bu ýar şahry. Esasy maksadym diňe ýeňiş galanmaly. Hany özüňe gel. Men sana yarış vakti Nadar'ın yanına barmadık neçe de kayttım. Var işin bilen bol. Görme şu yerde. Nadar ne il yadaylan? İşinlerde. Ne il yarışa tayar mı? Tayar. Dine yemiş kadarmalı. Düşündün mü? Düşünme. Yürü. Kıdıl vuruştu. Aile Urvana. Onun karşıdaşı. Yok vuruştu. Adam orta verim. Final vuruşu. Vuruşuna eminlik etti. Halkara dereceliğini bu moment koddu. Oğlum. Görüşüm.
Men onu yeňmellälim. Näme üçin men onu yeňdim? Men onu yeňmellälim. Näme üçin men onu yeňdim? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Men onu yeňdim. Sana hükmanmıdı şonu yeňmek? İnnol adam hiç açan bana kıydını vermez. Hiç açan kıydını vermez. Ötiyelli akmak. Sana gereken şodu. Ne sana? Ne? Al, al, ne? Al, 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 al. Sana gereken şodu. Senin çınar görüp billersin. Onu sana görkönmenler. Sana gereken sol. Al, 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 al. Sana gereken sol. Gereken sol. Geri yaşı. İyilik midir? Görsen nerede ekenin? Oğulları aytmadık bolsa, sen tapary alanda. Sen bolşuňa bir de hayran kal. Siz şol öde bolayın. Yer pelvan, näme aýdarsyň? Ýarşyp soransoň, ýitirim olaýdyňmy? O ýerde sen bilen duşşy adamlar bardy. Awar beriş derişlerini öz ýeňişiň magrada gurrun bermeliň. Sen bolşuňy mene düşünmedim. Diňe menem däl. Hiç men düşünmedi. Ýeşene ýaşyk maksady araňyzdan ustatlary saýlap almakdy. Şoň üçin ýaşy uludanym guramady. Ýetäti ýaşlar inni öňümizde. Sen moda şu wagtdan öz ýüzüňi görýäň. Ýeri. Sen ähwady unutdyň. Näme aýdarsyň? Hemmesi gowy. Kırmızı sen. Diňe. Öýdaladan bilen galmak isledim. Men öýdaladan bilen galmak islemedim. Näme? Aladan bilen galmak islemedim. Hiç açan. Öz şahsy bähbedin üçin. Sen hakda alada diýerler unutmagyn. Men sana inanmam. Sen ýeňiş adamlaryň üçin elimde baryn etdim. Ýaxşy şertler döretdim. Sen bolsa öz ýeňişiňe gowanmagy derek ýekelikde hasra çekip gördüm. Muň sebebi näme? Düşündirdimmi? Men bilesim gelýär. Ählisi dogry. Mendiň öz söýgümiň alada sölen boldum. Birini hem öňümizde. Sen moda şu wagtdan öz ýüzüňi görýäň. Ýeri. Sen ähwady unutdyň. Näme aýdarsyň? Hemmesi gowy. Kırmızı sen. Diňe. Öýdaladan bilen galmak isledim. Men öýdaladan bilen galmak islemedim. Näme? Aladan bilen galmak islemedim.
hiç açan öz şahsı bähbedin üçin sen hakda alada diýerler unutmagyn. Men sana inanmam. Sen ýeňi şadanbagyň üçin elimde baryn etdim. Ýaxşy şertler döretdim. Sen bolsa öz ýeňişiňe gowanmagy derek yekelikde hasra çekip gördüm. Muň sebebi ne? Düşündür da man. Men bilesim gelýär. Ählisi dogry. Mendin öz söýgümiň alada sölen boldum. Bu indi hemmeleri äşkar bolupdyr. Yermenni başga çykalga wamydy diýsene. En maňa düşünýärmi? Men ýan kaýdandan ýarymdan çykaraýma. Ondoňam hüjüme geçende hereket et. Köpek hereket et. Ha öyle. Hani görüşüm. Ýöne men uruşdum. Dogry. Sen uruşdyň. Ondoň men näl? Hemmelerim gördü. Emma sen karşıdaşyňy ýeňmek islemedin. Näme yalanmy? Şoň üçin sen bolşuň biziň hemmemizi oýlandyrýar. Biz ikimiz düşünüşmeli, han oğul. Men öz söýgümi goramak isledim. Şınaryň kakatynyň bilen söýgümide öz radylygyny bermejegine men dogry göz ýetirýärdim. Ide çekilýän men sana ida ýöne özüň urdurup durdyň. Näme özüň urdurýan? Ide çekil ida. Emma maňa garamazdan bak ýarışda ýeňilmelilen düşünje meni gysyp goýup barýardy. Şınaryň kakatyna öz hormatymy bildirmek isledim. Ýöne bir tarapdan bu pikirleriň ýalňyşdygyny da düşünýärdim. Onu men olaryň garaýşlaryndan da duýýardım. Stop! Bak! Durma bir yerde! Sen maňa onu ýeňdim diýersiň. Diňe ýeňiş bilen kanaгатлanyp bolýan bolsa-da. Men sen ýeňişiňe tötäleýin hadap edýän. Ýer bolýa. Men sana ýeňip durmaýyn. Ýer neçe bolsa sen ýeňdim. Ýöne bir zady bek belli. Yarış. Diňe. Ýeňiş üçin ornalýar. Şoňa düşün. Sen geleceğin öňünde özüňe ikilik etme.
Görüşdi. Ataň filama diýipdirler. Men sen ýagdaýyny düşünýän. Ýöne bir ýerde ejildik etmäge hiç iltiýat göremok. Şaýda Allah hakda oýlan, pikirlen. Gerek bolsa men ýanyma bar, maslahatlaşaly. Sağ olun İlyas Sürtüýüç. Bolýa, sağlykda görüşeli. Çınar, men seni söýýän. Edýäniň näme özüň urdurýar? Enniňle. Men ähli erkim durkum. Diňe sen bilen maňdy. Barda yeň onu yeň. Berekella men senden rady. Ýanky bolsun taklyda kerek eder. Hüzüm et. Sen hökpan onu yeňersiň. Seniň ykbalyň. Barda yeň onu. Ýaşaýyşymyň göz başy. Sensiz bu dünýä maňa juda dar görünýär. Sen maňa aýdan, eger agam başlasan ýeňden sözleriň bu ýarşyň adalatly çözülmegini getirdi. Var! 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Bizim ovamızda bir çınar var. O çınarı biz aşıklar çınarı diýär. Her bir aşık bolan durmuş gurmazdan ozal hökman şu çınarın ýanyna baryp ýagşydan ýagşy arzuw dilek edýärler. Menem dilek edipdim. Bu durmuşun sığınaklarının neytene. Kakamın ıkbalı menne qaytalan ya. On süýgü zirarlı düşen ýagdaýyny menne has gowy düşünýän. Şu ýerde men bir zady anyk göz ýetirýän. Maksat öz süýgüni ýitirmeler. Her hal nähili ýagdaýa düşeňdi-de ondan başa çykmagy başarmaly. Maňa nide ýol ýok. Hereket etmeli. Ýoksa giç bolar. Narkez, ana ağlaman koydun. Bir tutayda ağlar ya ne mutlu. Narkez,
Ana ağlaman koydun. Yer şutayda ağlar ya ne mutlu. Bizim durmuşumuz hiç vaktim olmadı. Beydiyme Nartes, beydiyme. Şunu mi diyen sana? Sen bana bostan yadımdan çıkardım deyip suratınam kitapların arasında saklayamam. Yer saklamdı ne? Men sana ikilik edem o. Sen beni süymeyeni kenin. Nartes. Men bilen yaşayanam ordan. Seni bostan hapta pikir ediyen. Ana ağlaman koydun o Nartes. Beter. Sen neyim şimdi yan? Bostanın başka kişinin ayalı. Sen onu yattan çıkarmalı. Yine vakt gelir yattan çıkarır. An koşuş. O vakt gelir. O vakt kaçan elmeli. Bilem ok. Yönü sen men kıssama. Allah yırtış suratı. Yok, men onu başarmam. Başarman? Onu ödüm. Dur, saklan. Sen ne diyenin ne men Nartes? Sen bu suratı ne edeydin? Menini sen bilen yaşap bilmen. Nartes. Han dur ayak çekmeden hem beni düşünürüyün Nartes. Dur sana Nartes. Dur men sana hem beni düşünürüyün. Nartes. Han kapıyı açsana. Bolşun neydi? Beyli kahır eder ya. Ne morup dur? Han kapıyı aç düşünceli. Nartes. Nazarcan. Gel oğlum. Gel hani. Kovum yağdaylam. Okuldan geldim. Sen bizim borçumuzu kendi onu sürüp durma. Öyle. Gel. Ömlüydü görse, sağ ol, Yepes. sağlıklı görse. Bol ya. Ne öyle? Şükür. Sağman geldin mi? Gelindir. İyilik midir? İyilik Çok ya. gidişim olulu. Bize düğünden beri çok karışık oturuşumuz. Karışılmadık ya da yüze çıktı. Yerine çözmeli oldu. Son için uçmalı vaktimi yütkütmeli oldum. Ha şeyle mi? Yer olsun meseleni çözebildin mi? Ha ola, çözüldü. Hay bol bil ya, 10 yıl olsa. Yor beydip durmalı. Öyle gireli. Yor. Dost. Yine men sana çay getirdim. Hani gel, bilece oturup çay içeli. Sen söylüğün men sözüm yok dost. Yöneten şeyde oturacak mı? Sen ecir çekşini inni mena arkayn seredip durup bilem ok. Bolmasa mağa aç yüreğini. Maslahatlaş bir netice çıkararız. Mundan gün olmaz. Sen özüň daşyňdan marfinlaysan, bu gidişiňe gitseň sen özüň ýitirersiň, düşünýänmi? Yeri näme ejir çekýän? Söýän gyzyň bilen duşuşdyň. Ne duşuşdyň? Sen duşuşdyň. Ýarşda da ýeňdiň. Başga näme gerek? Men sınaryň dogyny ýeňmellälim. Innon qaqaty maňa hisasan qyýdyny bermez. Bermez alqaç. Alqaç? Hawa alqaç. Bilýärmi? Sınar bilen men bu barada gürleşdim.
Ýön ol netije bermedi. Sen ýene bir gedek diýip gör. Belkim inneder. Bolmasa telefonyny ber. Özüm jaň edey. Ýok. Sen bir jaň etme. Häzir özüm seni anşarym. Yer näme boldy? Näme edip dursun? Bol gürleşde. Bolmasa telefony ber, men özüm gürleşim. Alo, Çınar. Salam. Howam men, Nazar. Çınar, sen göretmeli. Men sensiz ýaşap bilemok. Senden haýyş etýän, maňa indi jaň etme. Saňa men derarly diýen ýeterim gaýdy görken. Sen näme, aglaýam? Bilmi. Kowa, ağlaya. Çınar, biz ökman görüşmeli. Yok diýme, haýyş edýän. Men seni söýýän Çınar. Dur, goýma telefony, Çınar, haýyş edýän, biz ökman görüşmeli. Çınar, men sensiz ýaşap bilemok. Men seni söýýän. Diňe sen nedir men bagtym eşitýärmi? Çınar, sen menden ýüze urmelläsiň. Biziň kugurny or. Sen indi meni görüp bilmersin. Ertir maşgalamyz bolup türkmen maşa urýas. Ertir diýäňizmi? Men ökman bararyn. Siz gelýänçäňiz garaşaryn. Atamyz bizi mihmançylyga çagyrýar. Polya. Hoş. Çınar kim bile urlaşdın? Senden kim bile urlaşdın diýip soraýan. Çınarjan edim bilen Nurjanyň gelejegi barada menem köp oýlanýan. Maňa çağlaryň bagtly bolany gerek. Toy eder. Toydan soň dünýäň islenlik günjegine gidip olar goý din jansyrlar. Bizde mümkünçülük var ha. Ola, Hudaýa şükür. Çağlarymyz bagtly bolsalar bolýa. Sana son kuatlar bir zada bolýa gaýdy. Bir yerlere gezmäne gidersin, ha? Ejengden zat girleme Çınar. Dogry aýdýaň, Nefes. Her ýylam şonardy gödýär. Ýöne iş wahanasy bilen her ýyl soňa goýýar. Hökman gezmeli, gown açmaly. Şu gelege seni öýdüm bilen alyp gitjäm gatşynam. Men näme diýin jalatym gelýän näler öýdýäňmi? Ay ýokla, seni öýden çykaryp bolan okla. Altı ulaq sakla. Deňide bir silla Allah. Oňam bir gurrun barmy? Seýinlamaly bolsa seýinläýär. Ýogsa da beýliğine mi ýörelmi? Ýok, degme. Goýýas. Görnä hili gözellik. Suwuşum çyksa, näýil gorkanadar? Wagt suwa düşüp bilsek gowy Ýöne bizim wagtymyz ýok. Çınaryň haýty çor bilen geljegi belli däle. Dogry. Gidelim. Oda soň çörse, düşmanyň arasyny okla.
Şolsa da wagtyna geldik. Ferit kafam öden geläýipdir. Alat etmediysem öýüdi geläýipdir. Her zaman Şolsa da wagtyna geldik. Ferit kafam öden geläýipdir. Alat etmediysem öýüdi geläýipdir. Her sapar şey diýär. Bağlanın veriyor. Gelin bakalım. Adara varmı derken? Adarım o. Aydiyanın da. Aman gelin mi hala? Bu mu yağdaydı? Aman. Aktığına getirdim. Gel artık Mary. Oglanlar çynara geldi. Ýönüň ýanyna adamken Yerini nämetse gowwarka. Heretmeli, hetip etmeli, men çynar bilen gürleşmeli. Aýdýanyň dogry. Ýöne näet görmeli. Yeri. Näme dymdyňyz? Beýde otursa iş. Ana olara uğradı. Näme diýäs? Alty olan ýerine galma. Tuvalema. İkayaklı iki unne değilenme. Sen men gözümün alnına ulolluğuna bağlan. Han oturan şu yerde ine bu soğuk durdu menden. Alnın altın açık olsun. Bağıtlı ol bağlan. Hani menen seni gutlayın. Bağıtın olsun gaydım. Bağıtlı olsunlar. Guttan çağlar bağıtlı olsunlar. Ta oğlum. Çınarcan. Bu näme borlugy içi? Bu näme borlugy diýen? Gaýdam. Taňa näme boldy? Men hiç taýda düşünüp bilemem. Bu näme borlugy içi? Senin edýäniň näme? Asa siz bärdimidiňiz? Hemme işler uğruna. Men üçin şu gün iň bagtly gün. Gutlama mihman mar gelipdir. O odanam geläpdirler. Osmurada siz soraýalar. Bolýa barýan. Bossan. Sene maşak düş mihmanlaryň ýanyna barali. Eglenmegin Bossan. Häzir barýan.
Bostancan şu ölümü kutu bolupsyňyz. Odalam habarlyk Çynarjan Nurjana derjerinden. Toy tehedini belleýänini eşitip owadan göz ýuşup gaýdy berenler. Koçmarat, çağılaň alny wagty açyk bolsun. Ha oğlum. Ölemi. Ha oğlum. Büyügenlesi hani ağamız gördün okmu ho? Ay, ağam uğurdun Ha. Şu men toy alıp qaytmajak bol perda dedenler. Göre onu. Men ağama gelnecemsiz geleymiyorum. Gelnecemsiz gelsen men sen yüzün görmerini iptim. Sen bir radaydan ağam yuvaşanlar billinle. Osman ağa, siz soruyorlar. Nazar, gelin mi? Bolya, düşündüm. Düşündüm. Sana garaşyam. Bolya. Bolsa da adamlar adaş döýdiýän. Wagtama bir çene varandyrla. Onna şeydeliň men häzir begli bilen oýurun görüp gaýdýan alty sen bolsa ýa-da şu ýurda garaşarsyň bolýarmy? Bolýa işiňiz uğruna bolsun. Gideli. Fenmira, yuvaş ol. Men Çınar görýän. Sen görýänmi? Owa, menem görýän. Sen bärde galarsyň. Hamdur, näme etjek bolýan düşündir. Men Çınar görjek bolmaly. Ferhat bol. Çınarcan balam. Eçetinin itiyanın näme? Baklatınca zat dele. Menden hiç de soraman. Yemek var mı çediyeňet? Senin canım koşuş. Yok, ben size düşünüp bilemem. Gelýärdir öyle. Görün garşalady. Hoş geldiňiz. Gelýärmi sagama? Thank you very much. Orgunmasyňyz? Gelin, geçin. Geçin. Hoş geldiňiz. Geçin. Bu görýän sport toplumyňyzda
Yaşlarımız için ähli şertler var. Dünya standartına gavat gelir. Siz onu häzir öz gözüňiz bilen hem görürsüňiz. Bu toplumda sportun türlü görüşleri boýunça türgeleşip geçilir. Boks var, erkir görüş, judo, beýlek görünüşler var, suw edilmeň görünüşleri. Garaz, hemme zat gözüňe tutulun. Häzir ýakynyň tanýardyň. Ine bu ýerde boks geçerler. Var, suw edilmeň görünüşleri. Garaz, hemme zat gözüňe tutulun. Häzir ýakynyň tanýardyň. Ine bu ýerde boks geçerler. Salamu aleykum. Salam. Salam. Salamu Turdu Salih başkunarman. Salam. Yem başkunarmanyň ornunbaşary geldi. Siz meni bagışlaň, men häzir gelýän. Gelin hani. Gözüňiz aýdyň. Biziň talibimiz dünýä ýarşyna gatnaşmaga çagyrýarlar. Häl görýän. Kimi, Nadarmy? Daha kim boldun? Salam oğullar. Salam. Yeri taýýarlyk näýeli? Oğul ýatyrdy. Tuweleme, şeydiň. Murat, sen onu oğulları saklama. Oy türgülleşip geçiverdi. Bolýar. Analyň dowam etdir berim. Hani men gerçegim? Hem durman gerek. Bagışlaň, Nadar menden urusa sorady. Anlatmam. Näme? Ne eliň şeýlerek tut. Denem urgulary geçirip ber. Oğluk manul. Ondan denem ona ruhsat berdim. Menden ruhsatsız talibi okularının boşatmaň diýip näçe tapar aýtmaly. Dinle meni. Maňa sen hiç il düşünürsiň gerek gal, eşitýärmi? Sen maňa şoýugy ýertiriň ödünni gaşymda turdurdyň. O daşaryrda ýaşa gitmeli. Düşünýärmi? Beýle kutmadan bolup duranaga. Talibi okudyny goýberanyň üçin bolsa, ýogap bermeli bar. İlyas Turdyç, men onu hut şunyň ödüne tapar. Men mihmanlym bar. Ýüreginiň bu tapyň, düşündiňmi? Ýüregime düşüp gelýän galyň. Ýeşiň bilen boluň. Ýörüň, başga ýerlerime görkezýän. Ayırmın eline kıdat var. Ayır. Hani den gel. Nadar nirede? Den onun nireyden ne bilýän? Bizden hiç tak gilleme. Salam kaka. Ertiriň haýyrly bolsun diýdim. Geç otur. Näme gaýgyly görünýäňle? Otur. Häzir daýyň hadaryň iň gözel ýerlerini görkezmek üçin gezelenjek gitjekdir. Gidinde daýyň gämisine aýlanyp gelin. Diýinjiňizi alyň, göwnüňizi açyň. Isleseňiz şähere daýlanyň, ha? Nepes saýyň nury kiýiňiz üçin alyp berjek täze jaýynam sirlaň. Bolýarmy gyzym? Kaka, men belki bu ýerde galar. Bir hili özüme ýeretdiýen. Dogrymy aýtsam, men bir ýere dinç almaga gelmedim. Men sen aladaň üçin, sen bagtly bolmaň üçin geldim gyzym.
Daýymyň köýne gemisini gedelençe desim gelen. Doğru aýdýan gyýdym. O gämi köni. Ýöne isleseň daýyň täzesine alyp biler. O gämi daýym geçmişini ýatlady ýa. Sen bu zatlara son düşünürsin gyýdym. Kaka, Nura durmuşa çykasym gelen. Sen näme meni ýüze garatmak isleýärmi? He, Çınar? Men sana bir zat aýdaýyn gyýdym. Bilseň, Nuri kiňiz heni çağakanız, senin bagtly bolmaňyz üçin nepes saýyň bilen ylalaşa gelipdik. Ine şo günem gelip ýetdi. Kakacan, ýöne men Nuryny söýen makta. Gyýdyň diýän eşitdiňmi? O nämen söýgüsi? Gyýdyň akly çarşyp ýörüýdien. Dinle gyýdym. Daýym özüniň ýekedi kraryny sen bagtly bolmagyň üçin bagyş etmek isleýär. Sen bagtyň diňe şolajakdy. Biziň tohumymyzda henideçen ýa-da adama gyýd berip, ýa-da ýatdan gyýd alan ýerimiz ýokdur. Nha, şaýdarlarma ejeň şaýatdyr. Men onu gelin edip alamda ýüzüne görmendim. Kakamyň 2 aýdan sözüne razylyk berdim. Ananmasaň bara taňgy sora. Ena taň sözü çağlar üçin mukaddes bolmalydyr. Men aýtjagym aýtdym. Barsamdan aşak şun. Kakam diýenden bolay can bar. Siziň maňa dogry düşünmeňizi isleýän, men sizden haýyş edýän, men Nuryny söýýämok, men asla durmuşa çykasym gelenok, sen näme üçin meni jor edýäň, näme üçin? Ýok, men ufalmy näme üçin edýän, çeçedýäň ýa. Ýok, men oğlany asla söýýämok düşünýäň, men men onu ýürüýän. Men onun ýanyna barasym gelenek. Eger meni Nura durmuşa çykarsa, men hiç açanyň bagtly bolup bilmeýän edýän. Aytsam sizlere ya kadal çiğdire bizlere. Adımı aytsam sizlere ya kadal çiğdire bizlere. Uzilmizok can sağlığa arzuva edyene bağlamı. Arzuva edyene bağlamı.
Karşılanım üçün sağ ol. Yer ondan oğullardan haber alabildin mi? Men sana can etip ýagdaýy aýtdyma. Şu wagda çellik olar gördüm bildim diýene ýok. Yok, oğullar şu yerde. Şu ýerde o hökmen tapar. Tapmaly, wagtymyz gaty çäkli. Wagt men olan ulug belgilerini bilemokda. Ýoksa olar tapba bordular. Hani ikimiz bir zat anyklar. Eger olong minip gaýdan ulugyny bileýemizde sen tapylan bolsa, onda olar tapmak bile kyn näçe demi? Şu sagat näçe? Şuňa aýdy. Eger olong minip gaýdan ulugyny bileýemizde sen tapylan bolsa, onda olar tapmak bile kyn näçe demi? Şu sagat näçe? Şuňa görmän. Men häzir derre oglanlara jaň edýän, olong ulug belgilerini bilip berýär. Geç. Tok firmeni. Ýörün onna gidelim. Bahar gaýdan zatlaryny şu wagda mülkim tutýar. Siz onu bir eşden bolsadyňyz, wagt onu ýa-ni. Alyan. Gaýtmalym. Anma gowy beredin. Biçmedi garardy şu wagt. Ýylgyryň. Görmedinmi? Ene şeýle, howa şeýle. An men gelmegim ýerede. O lafyl bärde kene. Düşürme meni. Ben diýe koy. Yeri, ýene molla. Sen näme maňa gelinligim diýen? Men sen gelinligim däl düşünýärmi şoňa? Düşünemok. Toýda gedim diýen bellenne. Men radylygym bolman, toý bolmaz. Men hiç wagt sen gelinligim bolman bilgin. Bizim ıkbalımız, çağılığımızdan çöldü. Inni bizi hiç kim bir-birimizden aýyry bilmez. O sen diýeniň hiç wagtym bolmaz, tamam bile. Görýän welin eýlene ediler öýdi. Siz berde galyň. Men özüm bir alazyny taparym. İstesem menem sen bilen gidey. Yok, siz berde olun. Altı bilen bellenen yerde garaşın. Men özüm gelerim. Gideli. Yerini sen şeydi pemmelerden öykülüye korkturacak mı? Daş töwerüňe teret. Nähili göderlik? Biz iki çäk, deňiziň orta tarafynda, gämiň hem edil öňünde. Titanic filmindäki ýaly, ha? Aşyklar ýat falyat, ha? Şana. Oy, sen bolsun nähili, çek elini. Men öz gelinligimi jokladym. Men sen gelinliň der. Näme? Bolmasam bugün erte bolardyň da. Men gakarlyjam. Yeri kilçermeň betetsene. Edenim molya dip inni gödöklü edýäňmi şeýlemi? Men taňa gaty beletdirim. Sana näçe tapar aýtmaly? Maňa adar berme, goý meni öz günüme goý. Men seni günüňe goýman. Goýarsyň. Sen men ejir çekmek misleýärmi? Yer bolýa. Men bu zatlara çydar. Ýöne şeýle bir gün geler şonda diňe men isleýişimçe bolar. Şu wagt ketýän oýunyňa ökünmeli bolsun. Mun sana söz berýär. Bileningden galma, çek elini. Aýyr elini diýän. Borşuň nähili? Men seni çekmem. Çekersin. Maskara. Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Näme hyzmat? Maňa siziň kömegiňiz gerekdi. Aýdy ber. Bir gaýrat ediňde meni boş bolsaňyz, görünýän kenary äkidip getirip bilmerdiňizmi? Bolýa. Bol kömekleş. Hakyndan gaçmardyň ha. Hakynyň gurruňy bolmaz. Bol min. Salam. Salam. Bagşlan ol men siziň oğulluğuňyz bar ada. Näme oğullar tapyldy? Görünler bar. Gaty gowy berek elde. Gidemen şeýle bir begenlerdiňiz. Murat. Murat. Çaltyrak bol oğullardan habar var. Oğlanlar tapyldymy? Öýde tapylan ýaly görünler var. Men häzir barýam. Ulug çykalga getirin. Birem häzir aşak düşýär. Murat. Murat, bir aşakda garaşýar sana. Ine vardım. Sen maňa garaş. Owa? Näme boldy? Çınar? Düşünmedim. O näil gaçdy?
Kim bilen? Men bağışlan Osmurad ağa. Barda godaç bir salım içine olup geçti. Mene näme düşünüp geçmedim. Gämi kenara gelenden kıyılıngıl bir kayıklı oğlumdan kaçıp gitti. Hova, oğlanları uğrattık. Uğrattık, men bağışlan Osmurad ağa. Ay pankelle ditani. Tapın oğuydu. Osmurad näme oldu? Bolya biz häzir baryaz. Oğuyda yine bir hokka çıkardı bize. Dur. Dur! Haklan! Dur diyen ben sana! Dur! Haklan! Bağırır kaçıp kudurun verdi! Dur diyen! Yine var ya dur! Haklan diyen ben sana! Oh! Haklan! Gideri! Dur diyen! Tutturma! Dur! Saklan diyen! Nazar! Gitme! Gitme! Kuyularım gitme! Nazar gitme! Kuyularım onu! Hanım dedim! Ayşegül! Gitme! Boşuna neyli? Daran gözüme görünen! Şuna! Erkek! Benimle seninle başa savurursan! Min! Bilmedim. İşim bitse baradım. Sana yok mı son bilmedim. Ne ettin aymanı? Baramda düşündürürüm. Öldüm sana can ederim. Nazar geliyor. Bunun gidelim. Sen miydin beni maskar etti? İyle çıkar yal etmedi. Bağrını sen koyadın bırakar. Şok idini seyrettik ben sana ne çığlık ayttım? Betet. Korkun näme? Uçunun ok mu? Näme maskara olup durdun? Aho kaka. Bıgı çağa dele. Nipesin önüne o meni yüzü gar etti. İnne oğuydun başka tövgüsün batın ulil bilye. Maskara etti. İnne oğuydu öğüt ellerimle bok öldüreymesem karar tapman. Andur. Kaydiydin ha. Näme beni yeldirgen ýaly bolup gördüm. Entek üýtgeşik bir bolan at ýok ha. Nepet öz adammaz. Onu şuň tanamaly elbet. Ol sen gyýdyň öz oğlundan kim görenak. Ýöne ýaşdan urşmada uranak. Genidem çöreğimiz bitine kere edil üstünden bara aýpsyn. Toya gelen oğlanlarım gyýdgaç diýip urşup durlar. Aklyňa tygacak zat del. Hani sen aragyň meňe ýanyma çagyr. Oň bilen özüm bir gurduş göreýin. Çınar! Düş aşağı! Düş! Atağın röşek diye. Hani gel gyýdym men ýanyma. Näme dursun geç söyle. Ýanragama geley. Vay bo. Sene görýärsiň bilen ataň gahargalarını diýat etdiň. Atacan, sen Nurin tanandı. Onu tamamen Allah geliyor. Ol ervet adam. Men onu halam. Men sen Nurin halam ýanyny bilýän. Eger halayan bolsaň ataň öýünden gaçyp gitjek bolmady. Şeýle dämi gyýdym? Atacan, men onu ervet niyet bilen etmedim. Diňle gyýdym. Kakam Bahir meni daim gyýdyny öýürdi.
Men onu tanımayadım, men onu görmeyendim. Onun yüzünü toydan son görüp kaldım. Emma men sonunda da atamın sözünden çıkmadım. Nurini halam mokta. O varada köp oylanyan. Üyedisliğime karşı gidip yaşayabilmeni atacağım. Hani ağlaman oyda köşeşek bolgaydım. Sen yaşında kanmana enen bile durmuş kurmak ansat bolmadı. Yönü enen atağın sözünden çıkıp bolayamın emi. Kayıdı durmuşa çıkarmak, oğul öyörmek bir en atağın borcu. Biz sen bağıtlı olmanı isleyez bağlacığım. Yöne yanlışlık ahreyn bey. Halamayan adamı bilen bir günem yaşayabilmen. Hiçbirimizden öz üstlerimize göre durmuş kurmandık. Şu gidip yaşayabilmeni atacağım. Hani ağlaman oyda köşeşek bolgaydım. Sen yaşında kanmana enen bile durmuş kurmak ansat bolmadı. Yönü enen atağın sözünden çıkıp bolayamın emi. Kayıdı durmuşa çıkarmak, oğul öyörmek bir en atağın borcu. Biz sen bağıtlı olmanı isleyez bağlacığım. Yöne yanlışlık ahreyn bey. Halamayan adamı bilen bir günem yaşayabilmen. Hiçbirimizden öz üstlerimize göre durmuş kurmandık. Eğer de sen maşgala namısı, bizim ağrayımız hatta kirdiyen bolsun, bilin diyelim dedip durmuşa çık bağlam. Hiç açan men daimın oğluna durmuşa çıkman. Hiç açan. Kaka, sen canını yakıp bana gep düşünürecek bolyan. Bu gepe düşünecek çağa menden oğa. Hani beset, behlip kıyırıp durma. Borçun ne? Sırazan bir de düşünür. Başka hiç ilgep kurun bolup bilmez. Eşittin mi? Toy tehedi bellenni. Men sözüm söz olur. Men ölsemem Nura durmuşa çıkman. Lalet! Koç Murat. Borçun ne heyli? Bossan. Yığına gıydın. Olmasa men öz hareketlerime cevap verip bilmem. Häzirin özüne de toya tayarlık görün. Özüm şu gıydın saçını yayıp veren görmeyin. Bizar olunum şun saçından. Men elimi koyuyor. Endi sen men yecemdi. Sen ne için yıkıcı dedim açtım bilmedim. Hayır çek elini. Çınarcan değil. Hayır. Çınarcan. Neden başıma kayıpım geliyor? Bütün emrimi korkup yedin çıkarman yaşıyor. Ben seni göredim gelen ol. Senden geçimden. Ecemcan. Ececan. Sana ne oluyor? Karşı ediyor. Ağlama sana. Yığırım yılmından odol. Ne emecek? Ne oldu? Ece. Men sen ýaly ýalyňyz galypdy. Netjegim bilmän bagyrym ýere berip ağlandy. Şonna men garmy işden tapylmady. Nadyma ýetişen bolmady. Ececan. Can için bağışlanı, hayiş ediyen bağışlanı. Mekin gönlüme değilsin dinledi. Can için bağışla beni. Kevim. Sen menen sevmeyen adamyma durmuşa çıkardılar. Bu hiç bilen sever yarımdan ayırdılar. Şondan beri yalnız öz hasretim bilen yaşayan oydım. Kakan adı, varım yoğum var. O yedalata bilen yaşayan.
Bu dünyada iki tek dayansın sensin aydım. Dünya sen bağıtın deyip yaşayan can balam. Eğer oğlun hakikattanın süyyen olsam, bağıtım için uğraş balam. Kakını kalsa sana hiç vaktim radilik vermez. Canım. Mehribanım, sen bana düşüneceğini men biliyordum. Men ıklanma sen parksız olmacağına. Men onan yadım. Ecem can. Kuşuş balam. Canımızın kuşuş. Beni bağıtsın ecir çekip yaşanını men bilmeyenlerine. Ikma seni şeyde yolda araptır Ecem Bostan. can. Aşağı düş. Hayır. On ýaly bolsa öňüre aýtmala kelinize. Şu wagta çellen ýerde bolduňuz. Inni ýadyňyza düşdümi? Men size düşnükli edip aýdam soň, ne gaýta-gaýta sorap dursuňuz. Inni nädeýin? Ay, bersen aý şo narhyndan. Olar bilen çekeleşip durmagy menne wagt. Bolýa diýdimi? Çınar. Baktım ortunu kaydım. Şunlar? Sen nire var ya? Dur! Gitme! Aha yine kaçıp var yara. Çınar. Meni gördüler. O Sura dağı. O Sura dağı. Ne mollu? O Çınar'a yine gidip var ya. Nereye gidip var ya? Aşuğa çıkıp var ya, ne gördüm? Ne için onu sen saklamadın? Akmak değil seni. Nerede? Ona verdi. Yetmiyor, durmayın da bar Çınar'ı kaytak getirin. Hemme da kadalı. Sonuçta ne yazık sen? Yerbine mi oldu? Hani kurulunun mu? Belli var geçtin mi? Yok yetişmedim. Onun için bir yerde kalmalı bu adam. Size doğru ve doğru düşündüm. Değişli bölümlere haber verin. Birinci, men 5-nji. Bitir arasına şo çağırýar. Şäherin demir galyk ýoluna 20-nji kilometrine. Yol hereketiniň düzgünlerini gözök bolup geçdiler.
altı saklı ulu koy. Biz düşeni özümüz aşır. Gaslanmasana da. Saklamda oku. Ne yaşına para etme sana? Sakla diyen mi sana? Narar! Kimsin aralı kaç! Bunlar benim adımı saklar! Kaçın! Aniyazın özünde desedim. Ne diye? Avtoğlavlığın eğileri, Kur'an programının yanında gelmeniz talep ediyor. Diyen avtoğlavlığın eğileri, gelmeniz talep ediyor. Hani o dronları tuğdan çıkarımda deri üretken amalarını gözden geçirme. Benim olsa olla koy. Hemen bu drone'u hata varın. Birinci, hatabat veriyen. Şehrin 20. kilometre. Hani men kıydım. Hareketinin düzgünlerini gözük bolanlar var. Eşleyen mi? Eğileri, gelmeniz talep ediyor. Hani o dronları tuğdan çıkarımda deri üretken amalarını gözden geçirme. Benim olsa olla koy. Hemen bu drone'u hata varın. Birinci, hatabat veriyen. Şehrin 20. kilometre. Hani men kıydım. Hareketinin düzgünlerini gözük bolanlar var. Eşleyen mi? Olur saklanırlar. Hani men kıydım. Kıydım nerede? Urşup dronluklar hedef polisiyanın cemiyeti. Biliyordum hemen şokuydım şehitçeğini. Ne çekede kayttım ben size? Bir yine ağır vakıttan bir de koşması. Biliyordum ağır şeyle olacak ne? Sıpaydı koydan. Sen ağlayan mı? Sınar. Men düşünýän. Sana şu wagt agyr diýendir. Ýöne men seni söýýän. Söýgüýmidi şu hödürmelerdir. Sen maňa anan. Men senin bilen bagtly boljagyma inanýan Çınar. Men diňe seni söýýän. Diňe senin nibem ýaşaýan. Hanım maňa seret. Sen men gözlemde ýalanyň ýokdugyny görýänsiň. Men diňe seni söýýän. Şu söýgülerim ýaşaryn men, Çınar. Haýyş edýän ağlamagyň betesene. Belki men ýalňyş bir iş edendir. Şeýle bolsa bagyşla. Ýöne dymma haýyş edýän. Sınar. Hanım bir zat diýsene. Gep, sen ne der? Ay, onna näme-de? Men bilmeli ahyry. Men kakama yüreğim ağrıyor. Oraya geçersen beni bağışlama. Goý aglama. Haýyş edýän. Sen ağlasan yüreğim paralanýar. Kakam bizi bağışlar. Inanaý maňa. Hanım maňa seret. Ağlama. Haýyş edýän. Biz bagtly bolarys. Gideli wagt boldy. Ýör. Hay bir yerden ne bileyim.
Benim son ne uluk giyce gözlerimiz bile netice olmadı. Bir alacın tapmalı orta. Yön olur Oğlundan salgı veren yere şu olmalı. Onu näme diýdene? Oğlu. Aňyraklaryny bir göreli. Bolýarmy? Bolýar. Oğlanlar biz hökman tapmasak bolmada. Dijenel batımdan amatar. Men pikrimçe olur uzağa gitmeliler. Onunla şeyden, şu yol bilen gidiverel, belki öňümizden çykayat. Şeýle boldummy? Bir tarapdan gelenmi gaty boldy. Oğlannyň dawatyny çözmäge kömek etdik. Ýaşlarda. Hawa. Şu käte oýlanman adetmen, ganygyzmaly gedýärler. Ne bolmaly? Dogany? Azyk ýoşat. Dogrydyna? Ay yok, bu tarapdan gelen ýaly, howtir. Ya men ýalňyş ýanmy? Siz şu gapdalan elleýdi. Şu ýerde garaş. Al sana gerek bolsun. Asıl gözläp gören adamlarımız derde bolsa näçek. Yeri, nazar nähili? Salamu aleykum. Wa aleykümselam. Oğlum gelinligmi? Hawa. Tüwelem. Salamu aleykum. Wa aleykümselam. Meni bağışla. Yürüm onunla gidelim. Hanım oğlum, basımrak. Yürü. Yerleştiniz mi? Uğralı. Öýüňizi gynamaň, bostan elneje. Gyýdyňyz ýat ýere gitmän rahry. Agamam ömür boýunça gaharlanyp ýör weli. Inni boljak iş boldy. Etjek alasyň näme? Ýöne goçmura dağan sen obaň açypdyr. Gitdi gyýdyňdan özüň habar tut diýmesi bolmaýar. Bu ýerde günah size däl agry. Gaçypdyr, bagtyny açypdyr. Obamyzdan töwella üçin gelen ýaşylygyň ferin almandyr. Ağamın beyt qaharlanıp görmese bolmaya. Qowtala alasak bolmaly. Bu barada dogry aýtsam men, gyýdym Çınar janym. Öýde gamyň oglany bilen durmuş suranyna begen menem durmadymla. Ýöne kim ol oglan? Nähili maşgalaň adamdy? Şu barada men hiç zat bilip bilemok. Ýöne bilesim gelýär. Dogry aýtsam bu barada ýa-da soragan bilip bordy. Men goçmuratdan çekinýär. Oň men bolşmaga har etmegi mümkin. Gyýdyňyz gowy ýere baryndyr, bostan gelneje. Atlyny oğlanır taady gowy bolýar. Çynarjan erwe oglana barmaz. Men oňanan ýan. Görýän bolup obaňda da gelýärdi göýdýär. Kana ulaw sakla. Hem boldy gelneje. Bilýärmi? Sen oňa oba barda. Ilki öňden çykan adamdan aman pelwanyň öýüne ýerde diýip sorap. Onu bulawada bilmeýän ýokdur. Sen şu ýerde bolla den-denjiň alyber. Meni ýepýadalap barjak. Ay görüň-de bostan gelneje. Sen onu alat etme. Öýe barda şu ýerde bolýar. Men bir ýumşaglany. Soň agamdan käýinji almasam bolýar. Hiç tadı gaýbetme, bar ber. Bolýar, men gitdim. Özüňiz gelerdiňiz.
Men Çınar'ı söyyen. Men seni söyyen. Nadir, ben seni haş etken, ben edin mi? Yok, men seni söyyen. O eşittiler hem Orada böyle. sen beni takmarsın. Dur Çınar. Yok, dur Niye çok var gel. ya? Men oyun ediyen. Dur çok gel. Dur diyen men sana. Çınar, sen nerede? Görsen nerede kedim? Handır hani? Dur diyen men sana. Çınar, dursana. Yok, dur çok gel. Niye var ya? Çınar, dur. Men var orada nedir tutarım. Süydüm. Hovu seni süydüm. Her bir adamım sen mukaddes adım bilen adiyad. Sen şeýle bir anjyk şeýle bir ketjal. Çünkü şoň üçin men seni süýýän. Süýýän diýsem-de sen ödüňi kiýnetme ýarym. Men seni süýýän. Ananam. Süýji sözleri bilen sen meni aldyýan. Onda men ýene de gyýgyrarym. Men Çınar süýýän. Bayram. Yok, gözlerimin anamı. Bu sen mi? Salam bolsan. Tagaman oğlanı dolanyp geldimmi? Gözüň aýdym. Ýaňulugdan şonu gördüm-de salamlaşaýyny gaýdy berdim. Biziň görüşmänimizde göni 20 ýyl. 11 ay. 7 gün bolanlar. Obadan çykan namaza barsak. 8 adam üstüne başla var. Sen meni unutmaňsan. Bağışla meni Bayram. Menem seni unutup bilmedim. İkimizin son ayrılık fırsatımız hiç men hakidamdan gidene. Haçanla men durmuşa çıkaranlarına ovama dolanmalığı ehd edipdi. Bolýamyn hem. Bolsan. Özüň gaýnama. Babar. Aqbal oyunudur. Maňlaýymyza ýazylandyr da. Hemişe men, sen, aydanlan hakda. Ken pikirlenýän. Sen öňüňde özümi gaty günäli saýýan. Bolsan, haýyş edýän. Muny senem islemedin meni. Ýöne näçe? Aqbal bizi gaty uzartdy. Sağlıklı Bayram, yanındaky bossanmydy? Owadur da. Ýanyndaky durun bossan. Owa doşmaz. Tu öýleme gözüň aýdyn. Bütün owaň adamlary toýuňyza taýýarlyk görüpdi. Bossanja, senim owaňa gezmäge geleýdimmi? Owadur da. Seni görenden tanadym men. Sürdäki öwüşlerden toýuňyza howat berjekdirin. Toýuňyz gutly bolsun. Çağalaňyza gowanyň. Men düşünmedimle. Sen näme? Habarsızmydın? Men oğlum Nazar
Sen gıydın Çınar'ı alıp kaçıptır. Çınar. Ol nerede? Hani men gıydam? Olur şarloktu. İkleden biz o yere barıp bilerdi. Hova. Men gıydam hükman görmeli. Olur ören şadiyan, bağıtlı. Sen oları bir gördedin. Olur edil koşa umriyalik, bir-birini görmen durup bilen o. Nazar oğlum, tir vaqt tasarı urtta geçse kalkarı yarışına katlaşmağı diye. Sınarcana mı kocak diye. O yok oldu, bağıtlı ordular. Çağılanmaz bağıtlı. Bak balım oyununu deysene. Bizim çınarımızda keramet var. Doğraydı, keramet var. Getirdi, bana çıta